Owganistan'da canından geçen bombaçı Harvesh geyip Kabullu İçeri İşler Ministerliğinin giyrelgesinde özünü partladandan soň howpsuzlyk hassa berkedildi. Polisiýa ofisiýerleriniň ağzından altı öldürildi. Ýene bir näçesi bolsa yaralandy. Bu partlama Kabullu Talibanyň şu kepde geçiriljek saýlawlar bökdemek barada kaýbatlarynyň arasynda guralan soňky hüjüm boldy. Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretärining Owganistan boýunça ýörüýte wekili bu ýurtda hepde ahyryna geçirilýän prezident saýlawlaryna daşardan gatnaşmanyň bolmajagyny aýtdy. Ýan Kubis bu saýlawyň ýurt üçin wazipligini noktada we owganlaryň ses bermekden gorkmaz dälliklerini aýtdy. Kazakstan'da onlar çağdan käbir adamlaryň jaý üçin alan ipoteka karl pullarynyň geçilen nuwarda çykan habarlardan soň Almatyda Halk Bankynyň edarasynda protest bildirmäge toplandy. Protestçiler kardy geçilen adamlaryň sanawynyň görkezilmegini talap etdiler. Emma bank resmiýetleri mundan boyun gaçyrdylar. Kazakstanda jaý üçin ipoteka karl pul alanlar jaý kredisi mahalyny öz hukuklaryny goramak üçin ýürüýte bir hereket döretdiler. Moskwada yapılan Masterbank adlı bankyň öňkü müşterileri Döwlet Dumasynyň öňünde protest geçirip öz pullarynyň gaýtarylyp berilmegini talap etdiler. Bankdaky hasaplaryna pulu koýan adamlar hökümetiň Masterbankyň öňkü ýerleriniň pul alyp özlerini bermeligini aýdýarlar. Masterbank geçen ýylyň noýabr aýynda hilegarlyk bilen bagly aýyplamalaryň esasynda yapylypdy. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda döwletiň guramaçylygyna başlanan bir aýlyk sport çäreleriniň açylyş dawarasy geçirildi. Şeýle çäreler geçen ýyllarda hepdelik görnüşde geçirilen bolsa, Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň görkezmesi bilen şu ýyl bu çäre bir aý içinde udaldyryldy. Çäre fiýky maşklary wagt edýär. Oňa studentleriň we döwlet edaralarynyň işgärleriniň gatnaşmagyna garaşylýar.